Serginin açılış davaratına meclisin başlığı, hükümet agdalary, ministerliklerin we puwduklyň dolanýyş edaralaryň, daşary ýurtlaryň we halkara gurumlaryň, Türkmenistanaky diplomatik wekilhanalaryň, jemgyýetçilik gurumlaryň we köpçüliklerin habar berişleri işleriniň ýol başlardyr, wekilleri gatnaşdylar. Bir yerde medeniýet we sungy saatlaryny ýerine ýetirmegine ýagnanan aýdym saada çykyşlar giň gerimli çäre aýratyn öwüşgünçäýdi. Soňra bir ýerde hormat prezidentimiz arkadalyk Gahryman Serdarymyň halkara forum atnaşlary we mihmanlara iýberen gutlugy golly. Arkadalyk Gahryman Serdarymyz öz gutlugyny Türkmenistanyna ähli ugrlarda anyp balyan giň gerimli maksatnamalaryň daşary ýurtly hyzmatdaşlarda uly gydyklanma döredýänini, ýurdumyzda öňümçilik toplumyny döwrewaplaşdyrmak, her iki zamanyň kemil tilsimatlaryna dayanýan ykdysady ulgamy ösdürmek, innovasiýalary giňden ornaşdyrmak arkaly dünýä bazarlaryna bäsişe ukyply haritlaryň önümçiligini artdyrmak, eksport ugrly gowwatlykları ýokarlandyrmak boýunça döwlet derejesinde möhüm işleriň amala aşyrylýanyny bellidi. Şunun bilen baglanykda hormatly prezidentimiz döwlet tarapyndan gollaw berilip, üstünlikli durmuşa geçirilýän iri maýa goýun taslamalaryna ýokary tehnologiýalary, innovasiýon başlangyçlary ornaşdyrmakda, öýdara behwetli hyzmatdaşlygy ýola goýmakda, daşary ýurtlaryň öňünde garaji kampaniýalarynyň türkmen bazaryna orunlaryny pogtalandyrmakda, şuň öz işine başlayan halkara sergisiniň uly ähmiýetine eýe boljakdygyny berk inanmalardy. Şu gedekki gözden geçerler, owu hojalyk ulgamyna diňe bir ýurdumyzda gazanan üstünliklerini beýan etmekden çäklenmän. Eýsem, bu produkty işçiň orny eýleýän işe ürdümleriň ert uly mümkinçiliklerini görkezýär. Arkadaly Gahryman Serdarymyň azyk senaty puwdugyny ösdürmek hemde ýylatymyzy ýurdumyzda öňürilýän ýokary hili azyk önümleri bilen bolylyn üpjetmek meselelerini hemişe üns merkezine saklaýar. Täze ykdysady gatnaşyklary kemale getirmek, owu hojalyk düzümleri üçin bäsişik gurşawyny döretmek, ýer-suw serişdelerinden rejeli peýdalanmak, daşky gurşawy gorumak, owu hojalyk ilmini, hususany tokumçylygy ösdürmek täzeçil usullary, öňde garaji işläp taýýarlamalary, dolanlar üçin we bazaryň öňde garaji usullaryny giňden ornaşdyrmak, owu senaga toplumyna durmuşa geçirilýän giň meşgul özgertmeleriň möhüm ugurlarydyr. Ýurdumyzyň owu hojalyk puwdugyny diversifikasiýa ýoly bilen ösdürmek maksadynyň ugralanyp, anyk şäherler durmuşa geçirilýär. Şonda däneçilik, paýtaşlyk bilen bir hatarda mallarçylyk, goşçulyk, meýweçilik, bakçyçylyk, balçylyk we beýleki ugurlar işçiň ösdürilýär. Owu hojalygy milli ykdysadyýetimiziň möhüm puwduklarynyň biridir. Ýurdumyzyň owu hojalyk önümlerini öňürjilerine hemme taraplaryň gollaw bermegi ugra dinýän oýlanşykly işlenip taýýarlanan strategiýa bu toplumyň okuny ösmegine şertlendirýär. Her wagtda Türkmenistana alyk howpsuzlygyny pogtalandyrmaga ilaty alyk önümleri bilen dol üpjetmäge gönükdirilen giň gerimli strategiýa üstünlikli durmuşa geçirilýär. Ýurdumyzda gök bakça we mallarçylyk önümlerini öňürmekde hususy puwdugyň orny ýa-da ýokarlanýar. Döwrewap ýyla çykany hojalyklaryň we sowudyjy ammarlar ulgamynyň giňeldilmegi ilatymyzy tutuş ýylyň dowamyna ter önümleri bilen üpjetmäge mümkinçilik berýär. Eksport mümkinçiliklerini artdyrmak we importyň orny tutýan önümçilikleri ösdürmek maksatnamasynyň çäklerini Türkmenistany öňürli diýen belgi bilen bäsişe ukyply önümleri öňürýän täze gaýtadan işleýän kärhanalar döredilýär. Bu bolsa diňe bir alyk bolçylygyny döretmek bilen şäklenmän. Eýsem, döwletimiziň ykdysady durnuklulugynyň hassa berkemegini şertlendirýär. Ýurdumyzyň önümçilikleriniň sergi diýwalyklary daşary ýurtly hünärmenlerde uly gydyklanma döretdi. Türkmenistanyň Senatçylar we Telekeçler Birleşmesiniň agdalary sany ulgamyň ornaşdyrmagynyň ýokary hasyl almagy bu önümiň hilini ýokarlandyrmaga nähil ýardam berýänini aýdym görkezdiler. Terri meýdançasyna ýyla çykany hojalyklaryny döwrewaplaşdyrmak, tokumçylyk we ösümlikleri goramak ulgamyna iň täze alma çeýniki işläp taýýarlamalar uly gydyklanma döretdi. Daşary ýurtly wekiller biziň tewitimiziň toprak howa şertlerine laýyk gelýän tehnologik çözgütleri hödürläp, öýdara tejribe alşmaga taýýardyklaryny tasdikladylar. Alyk senatynyň durly ugurlaryna başlanan bölümlerde gaýtadan işleýän kärhanalaryň süýji köke we et süýd önümleriniň öňürilişiniň önümleri görkezildi. Milli önüm öňürjilerimiziň ekologiýa taýdan arasy we ýokary hil önümleri sergiýe gelenlerde ýatdan çykmajak täsir galardy. Döwlete dahilsiz ulgamyň ykdysadyýetde eýleýän ornunyň barha artdyrylmagy ýurdumyzy durmuş ykdysady taýdan ösdürmek maksatnamasynyň esasy ugurlarynyň biridir.
Azyk howpsuzlygyny pugtalandyrmak we azyk bolşylygyny üpçün etmek ýurdumynyň ykdysady strategiýasynyň möhüm wezipelerdir. Döwletimiz Birleşen Milletler Guramaty, onuň ýürütülýän edaralary şol sany guramanyň azyk we owa hojalyk guramaty bilen netijeli hyzmatdaşlygy ýigidel ösdürýär. Hususy önümlendiriciler owa hojalyk puwdugyny özgertmäge sallamly goşant goşmak bilen hojalygy ýöretmegiň innowasion usullaryny ulanýarlar. Täze tehnologiýalary ornaşdyrmagyň ýerleri özleşdirmegiň şol sany goşmaça owa hojalyk ekinlerini ekmegiň hemde ýylyň dowamyna göw önümleri ýetişdirmäge mümkinçilik berýän ýyladyşgany hojalyklaryny döretmegiň hasabyna ekinleriň hasyllygynyň ýokurlanmagyny üpçün edýärler. Munyň öz içerki bazalary önümler bilen bolylyn üpçün etmäge hemde daşary ýurtlara iýerleýän önümleriň meçhullygyny artdyrmaga mümkinçilik berýär. Her wagtda telekeçiler çağı imitlerini miweden we göw önümlerden taýýarlanýan şireleriň et we süýt, süýjük kökü önümleriniň gaplanýan önümleriň balyk önümleriniň giň görnüşlerini önerýärler. Ýurdumynyň önerjileriniň ýokary hili we ekologiýa howpsuzlygynyň derejesi bilen tapatlanýan önümlerini daşary bazarlarda da ulysseg bildirýär. Türkmenistanyň Tenaşra we Telekeçiler Birleşmesiniň daşary döwletlerdäki sowda wekilhanalarynyň alyp barýan işleri türkmen telekeçileriniň eksport mümkinçiliklerini durmuşa ýetirmäge öňde barajy dünýä tejribesiniň hemde daşary ýurt maýa goýumlarynyň işçiň çekilmegine, halkara işeguli gatnaşyklarynyň çäkleriniň giňeldilmegine gönükdirilýär. Daşary ýurtda kompaniýalaryň damjalan suwurş ulgamlary, ekinleri, goraýan mineral dökümleri, tohumlary we önümleri gaplamaň, olary belgilemäň, durly görnüşler bilen taňyşdyrýan diýwalyklary aýratyn gazaklanma döretdi. Şeýle-de logistika we halkara sowda gatnaşyklaryny kämilleşdirmek boýunça hyzmatlary ködürleýän halkara düzümleriň diýwalyklary aýratyn ünsjekdi. Bu bolsa sebitde sowda geçeligleriniň giňelmegine we ykdysady gatnaşyklaryň täze many mazmun bilen baýlaşmagyna hyzmat edýär. Serinin çäklerine durly tanıştyrlyş dawarlary geçerli. Olarda taraplar innowasion tehnologiýalary önümçige ornaşdyrmak we maýa goýumlary çekmek boýunça pikir açdylar. Hünärmenleriň we bilermenleriň bellemeklerine görä, bu halkara gözden geçiriş diňe bir gazanylan üstünlikleri görkezmek däl, eýsem täze işe urup gatnaşyklaryny ýola goýmak üçin netijeli meýdançadyr. Gatnaşyklar döredirilen giň mümkinçilikleri üçin türkmen tarapyna tüýs direkden hoşalyk bildirdiler. Umuman, Agropark Türkmenistan 2026 adly halkara sergisiniň birinji güni ören netijeli häsiýetde geçip, ýurdumynyň ykdysadynyň ähli ugurlaryny şol sany owa sena toplumyna dünýäniň iň öňde barajy tejribesini öwrenmäge we ornaşdyrmaga açykdygynyň nowatdaky suwutnamasy boldy. Agropark Türkmenistan 2026 adly halkara sergisi öz işine dowam edýär.